Geçýärçi mehriban adamlar. Şu günlerden 3-nji gün 5-nji iýul 2023-nji ýyl. Efire çaýnyňdym. YouTube'da paylaşmak üçin elbette. TikTok'ta görkezmek üçin dälländim. Öz dünya garaýşlamy, zatlamy ýaýnlaýnyň ýüregimiz ýa hemde başda diýjek zatym Nurmurat Bazarow diýilen oglan bar. Şol oglany men şu gün içenni men şol oglany boş gurlayan oglanyň hasap edýärdim. Ýöne şu gün gördüm şoň videosyny näme çykypdyr, meydana çykypdyr, gurläpdir, diýipdir. Inni şol oglanyň men gözümde şol oglanyň şu wagt edýän aktivistlerin köpüsinden ýokary galdy. Näme diýsin, gurulsun, etsin, ýöne şol oglanyň özüniň içinde orfur serjin ýa-da şoň içinde bardagyň badygyny, ýani ýütgetmek bolýanyny çykardy, görkezdi. Tugulemedi ýani. Malades ýani. Ondan indi TikTok'ta men köp kişi gören tanan ýöne YouTube'dan, doňjukdan ma görýärler, diňleýärler. Birini kömek edip bilseň, kömek edip bilmeýän bolsaň, edeniň hem aýagyndan asylmy? Ýani şol oglanyň kän ýerde aktivistler ýamanlaýarlar ýa-da menem şoň içinde elbetde, menem şol oglany samsyk diýen, tupoy diýen gepin tümmek gerek. Ýöne bir zat etmedi ýa-ma edip görkezýän, edip soň aýtdy ýa-da maňa. Tuğulama edipdir, hasan eden ne bilemek, ýöne täzerak video ýan. Habarmam ýok, çykdymy, çykmadymy elbetde. Ýöne çykypdyr, gurläpdir, polisiýa gelip alyp gidýär. Malades. Belki çykanda görersiň. Ollayan. Biriniň ýaýyny gördüm. Dursultan şoňa näme üçin çykdyň? Kimden sorap çykdyň? Sen kim senden sorarýarlyk? Sen näme bu bogazyny deşdiň? Sen döwletiň bolşar, şoňam döwleti. Elbette men öz gulagymdan esitmedim. Ýöne şol gyýda men geçen efirini girip diňe işini üstünlük arzu etdim, diledim. Alýadanyň blog edýär. Saňa mätäç däl halk. Men öňüm bir efirlen birini aýtdym, siz özüňize bir gaçyp utulga ýer gözleýänýärlik. Ýani menim şu wagtky hökümete garşy, senem garşy. Ýöne bloklamak gerek gel, şuýda sen aýrymçylyk edýän. Adamlary öz eginleşýän, как будто özüň basyp alaýjak, şonu ýeňäjek edýäňde. Edip bilseň başym gözüň üstüne daş et, edip bilseň maşallah diýjek elbetde. Ýöne alyp tanym çykaryp blog edip bilemek bolýar ýaman daşynda näme görünýär diýenmi? Näme dik görünýär? Şu taýdamen düzeltjek işemi bolsa bolar, bolmasa-da demokratiýa döwletlere gitjek. Ýani Ýewropa döwletlerine gaçyp gider näreýdi? Edýänýärlik görünýär daşyndan. Sen öz eginleşýän, senden gorkýarmy ýa-da bilemek saňa mätäçmi şolar bir finans tarapdan ýöne aýdyp bilen hakykaty. Ýani çekinýärler senden. Näme üçin sen şolar ýaklap dörediň? Seniň diktatordan näme tapadyň? Eger sen diňläp bilmeseň, abyşny standartny
we öz raýatyň üstünden ýani birazjyk seňe pikir deňelmeýän raýatyň üstüne gyýgyryp gurulmaýan saňa näme plus dörediýär seň nimeňde privilegiýa dörediýär näme hakyň maşy guruluşmaýan. Düşünýärmi? Nurmurat bilemek senmi sen näme tügeleme sen bolsaň aşakdan. Meni habarym ýokdy. Şunu gördüm beýjaň. Çıkypsyň gurulapsyň. Maşallah diýän. Tügeleme doňjum. Gorkozmeli şeydi. Edik gorkozmeli diýän, ýani edik gorkozmaň. Ertir gün kim sen ýüzüňe basar, näme etdiň diýip, ne pat diýip şu wiziýaň gorkozýan boldy. Gurulap bilmeýärler. Gel alayın sen. Ben akkurat. Anlatma evet doğru. Geçti mi evet? Selamünaleyküm. Gördüm mi diyeceğim? Olmaz. Böyle mi malacak? Çıkıpsın sen eken Evet. Bak. Bir hafta denlerini gördüm şu taydan. Yanlar diyeceğim. Malacak. Spasiba. Bunlar var ya inşallah hepimiz olup Türkmenistan'a da gidecek. Artık kömeğiniz gerek. Bir iki tane yerler kömeğe değin deyip çağırı otururlar. Derine açmana istesen bu Türkmenistan'ın Turan Birliği'nin adından Türkmenistan'a çelle gitmene güç. Beres, serbest gidip gelin. Arkanızda bizler duruyuz diye dururlar. Değil mi bizim ağzı birliğimiz gerekti. Hem kişine çağırı oturmelin. Gelin böğürden bir güç olalım da yani bir lider seçip bir parti olup Türkmenistan'ın içine gidelim diyen eğer aydan metselere Türkiye Cumhuriyeti'ne kömeğe edecek diyeler. Öyle geldi. Yok bilemedeli. Erkim var. Batır, yigitler. O çıkıp yeke başını şu yurtda çıkıp bilmek onun şumadı ikisimin arkasından erkim menem edýän çıkın menem bereýin. Kim çıkıp bilýän bunu olmaýar diýär. En berjek sana. Ben Turan Birliği'ne katılıp otyň. İnşallah bu hepdeden başlayacak. Men siyasatam koyacak. Men milletime hizmet edecek. Bilemin boş işler bilen uğraşaýan. Mysal üçin kelläňe, beýnine sığılmajak adamlar bilen gowuk edip özüňi maskara etmek, özüňi bilemin boş yerlerde özüňi tanatmak. Gaty men käbirler aktivistlerden hem bolsun, hemme bir eýindeşlerimden gaty gördüm men. Boş versin. Indi meniň siýasat bilen işim ýok. Bundan sonra meniň diýdigimi yapsalar Allah nesip bolsa haýşa edip ýörün. Bir lider seçip böğürden partiye ýaly edip Türkmenistan'ın içine girecek diýseler kömek edýärler. Yok, her kim öz topar lider bilen diýjek bolsa ýol açyk. O zaman benim kendimi hareket edecek. Öyle geldi doğru. Hemmeňize men kömeğe garaşyk. Bir lider seçelim. Bu bilen Türkmenistan'a girelim. Men partiyany açanda häzir ýolda da umuman aýdyp berjekde. Kan sesim gelmez de sen dowam et, men ýarym saatdan barem diýer. Bolýar. Men şey diýjek bolýanlara. Ne lider nälik bolmaly? Men gözümde lider deň tutmaly. Ähli adamlar, ähli halky. Onu sen Nurmurat Men gruppaňdan häzir ýolda sesim eşitilmez diýende öwez geldi, bolmasa aýtjak da. Meni Turan Birliği var ya, ýarsyna galmasyn gurulap başlap ýarsyna kesilmesin şonu gelip aýdar ýoksa. men häzir ýoldatym da men bir ýarym saatdan barem da arkaýyndan gepleşerdim. Bolu ýarym saatdan garaşýan onda sana.
Näme lider gördüm men? Ne liderler var? Aw bir var diye liderim näme? Ne bir gruppa adaha bir gruppa davata. Aw. Inni birinjiden başlaýan adahadan. Wroje bu adekvatny oglanlar. Aw. Yani wroje bu diýenim sebäbi içinde gowsamma men üçin gowdalym bar. Men üçin yani menem bir watandaş, menem bir şu Türk'ün raýaty. Onuň adamlara bir zat diýen şonu emmi apştyky priнимать edýär. Yani sana gödök gyýgyryp jogap berjek bolýar. Şol öz näme öz söwüş meýdanyna çagyrýar da meni. Şu gyýgyrşyp bu düşünşelýär. Tursultany, Atamrady, ikisem ne birde tek dalanlarla boli meni düşünşip bolýar. Boli meni ýöne çyzygyndan çykanaklar. Düz bilýärler-de. Näle etiketle gurulşylmaly, yani garşy tarapynda sana hiç gerek sesini yükseltmän, yani sesini batyrmän gurulmasy. Senem şu şoň tonuna gurulmaly. Ýöne ol kişi bilemek bu individualny bir tüsü. Wysoky tonuna gurulap görünsüňiz YouTube'da bilemek YouTube'da bamy ýok, men TikTok'da bam. İkisiniň hem maňa gyýgyryp gurulşlary. No adamlar ýazýar sen näme çumawmy sen sana gyýgyp gurulýar. O men çumaw boljak. Şolar talkaw bolsun men çumaw bolajak. Ni şu adaha gruppa var. Meni şolar saýlajak. Sebäbi bulan özüne gidip dur diktaturan bir görnüşi dip dur. Yani şolar gelse watana olaram bir diktatoryň bir görnüşi bolýar. Yani olar bir-birini gollaýar. Öne men daşyndan gelip öz pikirim aýdamly meni zıňýarlar çykaryp bilemaklar. Çıkarıp zıňýarlar diýen dursultan çykaryp zıňýar efirinden galanlara zıňana edil söýülmesen zat etmesen bu näsini götürmeýin. Ýöne normal tonda gurulşyp bilen. Ikinjem davata. Davata-da iň soňky videosyny gördüm Murat Gurbanowyň 54-nji 28 minutläp şu taýda Miraly Garagumly bardy efirini ýene bir gelinje bar Amerikada ýaşaýan. Küsü mehirli yüzü zady mehirli bir aýal maşgala tanamak adyny ýadyndan çykdy. Şu ikisem bar oturup dinlediler de 28 minut guruldy adam 54 minut videoň içinde 28 minut durman guruldy. Benim iki kısa dinlep durna videony hiç soňu toranak şu bir zady idim palaw şol bir zady dur ütgüş zadaýdan öz gurulap da koýsapyn şol gowum kadip krediyada edaşyndan iksan mihmanyň ma bir etiket ba jurnalistik etiket ba senin ýanyňa adam çagyranda sen soraň gysgaça bolmaly we şu soraň naprimер diýeli sen näme pikir edýäňiz şu bolup geçen situasiýa barada boldy. Sen şol adamdy gelen mihmanyň gurultmaly. Murat Gurbanow gurulýany durana nädil Allahym rahim fam şeýle efirine barýan diň öýde gurulýar. Sen gurulap başlaýanmyň gün arasyna girýär. Bu jurnalistik etikede girena. Yani sen sonra sen mihmanyňmy ýa-da men näme üçin çagyrýan? No men şol iki gelen mihman üçin gurulýanlar. Tuweleme sawarlyk ken garaşyp dinlediler. Näme üçin bolmaýan sebäbi şu dewletiň gruppasyny geçen gün nemeden men aýtdym ýa-ni şu ýa-da şol videoda aýtmadym, YouTube'da goýan videomda bardy. Dewletde
gelip şu zatlarımı aydıp berdim ne şeyle siz deňlik tutsaňyz aklat diýdim bana. Şu taýda bayram diýlen oglanmady. Bayramdan Amerika'da mı Kuba'dan bir yerde yaşayan o Liverpool oğlun Türkmençanem zordur milyen. Men niye Farhat Durdiýew üçün protest etdim niye sen näme etdiň diýdi. Menim şoň jan sag bolsun o şoňa uzak ömür diledim o şonu etdim şoňa başarýan men. Senin video çekmeýän başarýan biri o yeni bir zat başarýar. Yani emmemi deň bolmaly zat ýok. Onu yan adam birazcık повышенный tonu urlap başlady. Tipa eşcan men dinle tuda suda jargon. Menem diýdim. Dogonjom men sen ejen däl meňle beýt guruluşma diýdim. Yan adam yan söýüp başlady maňa. Ejebazy. Aýtmadyk bolsamam şu men YouTube kanalyma dursun ýan şu video şoň üçin gurulaýan. O Davatan Abdullah men zan goýur efirden. O eýleken söýgün maňa söýgänim dur. Yani mena söýgünema men çykarýa. Eýleken söýgün ýanam galy efirde. Näme üçin? Näme üçin? Ýok size demokratiýa. Siz adaha davat iki gruppa siz milletin öňüne çykyp gurulap dursaňyz. Näme üçin size ýok demokratiýa? Näme garaşýan sen? Bu gurulayan adamlar belki menden akıllanmadır, belki menden samsaganmadır, opşumum görüp durdar. Menen içine bar goşuljak ki, ne bar tanayanlama da aýtjak şu 500 tane adama, şulara şeyle o diýjek. Wagtyňy ýitirmäň, men girdim, gördüm, bular bir-birini dinleýärler diňe, daşynyň adamy, sen pikirini dinleýän na. Dinlese de повышенный tonu fengsin gıyır kurla как будто sana 50 yıllap çörek veren ýalyk, terbiye veren ýalyk, sen ösüren ýalyk, sen kiçken götüňi süpüren ýalyk gurulýar. Ýagny eneň ataň ýalyk gurulýar däre. Diňe şolaryň haky bar. Näme üçin ýitirmäň şolary wagtyňyzy diýjek. Tä gorkadan. Şuňam, onu men tanışym, men 500 tane tanışym bar. Olaňam 500 tane tanışı bardyr şuňam. Onu ile şu video durur men YouTube kanalymda. Maňa olaň ötünjem gerek gel. Maňa olardyň hissadam gerek gel. Men garaşdym. Şolaň hereketine garaşdym. O näme der garaş, şu şeyitdiler diýip. Men ýaly içinde kines galanım madyr belki. Kines galmaýanam madyr o. Ben opşum aýdyk geçeýin diýdim. Sen demokratiýa istesen demokratiýan gorkuz. Sen agly bir istesen agly bir bolmany gorkuz. O sen bir ýere çağırsan çykyp gorkuz birinji. Şoň üçin köpräň gurulydym öýdýän şuma. Şulardan ibaret men aýtjaklarym. Ýene goşjaklarym bar, ýöne näme goşjakdym şuma. Nime barada aýtjakdym men? Farhat Durdiýew barada, Meýmankuliýew, Durdiýew bilemapdyr men. Opşun Durdiýew diýip tanalýan. O şoň pseudonimi ýa-da ýene bir hakyky familiýasymy. Opşun şol olan şuma otyr bir ýerde, nirde oturan belli däl, Türkdemi ýa-da Türkmenistandamy, o ýygnapdyrlar şol olany. Şimdi şol oglan advokat alypsyň, tutupsyň, sen bir gorkada bir delil, sen advokat pul töledik, näme etdik diýip, näme şoňa şoň raswatdan götürýär diýip bir delillen çyk, diňe sözde howan sarsar dursun. Bu millet ünmäsiýasy çağalar däl, bäri ulakan adamlar amma bu dünýäniň suwuny, 7 derýasyň suwuny içen gören emmeda düşünýän, logiki pikirlenip bilýän adamlar bar. Suwutna ölen gelmeli. Ýani çağa samsyga düşünürip bilersiň, bir etdik diýip sana anat birer bolar. Ýani akylly, paýhasy adamlar sana ananmaýar sözüňi. Sen suwutnama bilen gelýän, bolu problema ýok. Şu taýda tema ýapylýar. Malades edipdir diýilýär. Ýani o zatlar edip bilmeseň, ne peýda?
Şulanım alaynan Muhammed diye. Ve aleyküm esselam ehvan adamlar. İyi çalış. Hoş geldin Muhammed. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yöretin biraz. Telefonum sağdak geri boşalıştan geri. Telefonun eşitlen bir ses çıkana. Ama öyle deme. Öyle o yapıyor. O yap. Men Türkçem razı. Ne merak da adamla kat mı? O yapıyorsa Dursot'tan çıkardı. O zaman kimseye inanmadı, yaptı, şol çıkardı. Ya düşünemek mi? Yo, men özümde ýaşan alma ýany adamla men size pikirimi sok bolamak hiç ýany. Edýän gyýy, edýämi? Edýän. Ýöne şeýle düşündirýän men size. Bir jam süýdüň içine ýekiji damja gara çirnil damdyrsan, şol gara çirnil görünýär adamyň gözüne düşýär. Şo batýar şoň gözüne. Sen şu aksa süýdüm bolsaň. Düşündirip bilýärmi? Şu daşyndan şolaram bir diktatyryň bir görnüşi ýaly, golk görünýär maňa. Çünki içinde monarxiya var şolan öz içinde. Yani her kim şu Dursultan daşyny ya da bir sponsor diýämi şolar düşünüp bilemem. Hiç kim düşünüp bilemem. Düşün açıklama ver. Haysi no näme şon kıyın görýärlerim düşündirmek. Şu açıklama. Bir ne şeýle grup, bir plany sponsor diýär. Bizim wagtymizi aýryp şu taýdan o bir zat gazanýasmy, gazanamyzakmy? Opşum her kim bilýäňiz bu dünýede 5 manat o bir çağalaryny eklemek üçin gelýär. O birem düşünýärsiň. Olaryň şoňa boş wagtyny, olaryň döwleti, watany bolýar, bizim watanyny döwletimiz. O aýsynda şol atlaryny mene samsyk düşünemem. Men ýaly samsyk bar, badyrar o. Ýok bolsa haçaby maňa düşünürsin onu. Sesin gelen abi. Sesin gelen abi. Şükür ya, kovum tapran ona. Öğretmesem mara telefon ne sağım bilemem. Rato ağlı takırdı daşta vurum. Ne senin madın geçen esiyede. İçin nervine deyiktirliyordu. Yo nervime deyiktirliyordu. Seret geçenki firmada da aittim ben. Senin gelýän, senin madın şu taytatta gelýän de aran bulaşdyrýan diýär. Bärde aran bulaşdyrmak däl. Men ýaly samsygy düşünürüm diýär. Agzybirlik talap edip näme üçin siz agzybirlik görkeňiz akdýan. Ene şu taýy ikisi zat sordum ben. Siz bolun şu temanyň yüzüne dakylyn, ýani icebergiň ýokurdy hylatyny gördüňiz, şu aşanyň fundamentini göreňiz. Men efirim doňýar. Agzybirlikden zat çykdy. Kim diýdim, kim ýok. Çykyn, goýun, boýun diýip durdar öne, talap edin, eýledin, beýdin diýip şonu ýa pasport meselesini men öňem aýtdym. Şumat ýene de aýdýan size.
Pasport dileme pasportunu berin ya. Şu men yani diýip dursam naprimер yani Gurbanoğlu ölýär diýsem, olam 10 ýyldan soň öldü diýeli. Men şu taýda näme billigim bolýar şonu. O zaten belli öljek. Düşünýäm, seňem öljegiň belli şäli, meňem öljegiň belli. Şoňa bar ýa-da pasporty berin, biz diýdik, biziň diýen üçin berdi diýer. 2 million halk ba, şol 2 million halk şu ta barsa götürüp biljegini bilmejegini şu ta ekonomistler gulýara düşünýär. Forma saňa berýär pasportyny şu taýdalar. Biziň halkymyzyň problemasy bilýärmi näme? Agzybirlikde. Atam, biz görkezmeli agzybirligi. Biz naprimер grupa bölünmeliler biz şu taýda. Biz şu taýda agzybirlik görkezmeli. Näme bölünýärler şular? Uje şu taýda görkezmeli. Yok, sen sen TikTok'a ses çıkan audiyan pamoyma şuma adamlar ses yok diýip berýär. Sen pikirin bulara gyzykly da sen pikirin. Sen giyip çykaýyn. Bunu barlak gör. Mene şuma ikinci telefonum zanatda dur. Biz birinci agly bir bolman şu taýda görkezmeli. Ne biz iki grup bodyk. Indi bir gruppa bolýar, ýetik boldy. Iki gruppanyň içinden bir firmada iki başlyk bolup bilýärmi? Bolup bilýär, elbetde. Yani general direktor iki sanyk ýa-da bolsun, пожалуйста. Mesele däl bolun, görkezin o agzy bir bolup görkezin bölünme. Siz agzy bir bolsaňyz, bolup görkezseňiz, galanlar agzy bir bolar. Gel alan. Hoş geldin. Inni gelýär ki aşakylar. Men sesim gelýärmi? Wara ýagaýym da aşaky. Gelýär. Yok, bärde gelýär, ýokurdy, aşakdy, gelene diýýärler. Dinleýijiler eşdinen okuşun men sesim da. Neyse, sen Gelýän bolsa gelýär diýip ýazyn. Gelýär ýanglanýar diýär. Näme maksat? Teň wara naushnik wara diýen şondan ýanglanýar. Bolmasa gülýär gidip oturýar diýen.
Bolly ýapdy maksat aýdyran. Şo grup bolanlara köp gurulmasy aslında ýan da ha bilýänmi? Adalar meselesinde var hakym güýçlendir şo. Agdy berdi pesetde. Öz aralaryndaky kizek düşüşmedik sebäpler mara bular bir-biri bilen gurulşman ýene-de aýlanyp bolýar. O towşan tüýler aktarlar türkmeniň şo menmenlik häsiýeti sürdepede o. Yalan aýtmaýyn. Maksat ba maksatlaryň doňjun. Ol motorda işläp göründir öwedeli. O näme boş wagty özi açar nemesine. Da gaty dogry aýdýar. Şonuň bölünmesi, şeýip durmasy, nabarot halkyň içinde de öňmesi ýa-da Ronaldo bölünýärler bilýän. Ikisem futbolist ýoksa, ikisem futbol oýnaýar, ikisem näme diýär, ýöne millet insan ýene aýyrýar şonuň öz arasynda. Ýöne bir gruppa bolsaňyz, iki sanak bol. Na premier diýerler. A bilen B. Bir gruppaň içinde, bir komandadyr. Saylan A bilen B'ň içinde güýçlüsün. Güýçlüsün ýani hakykatan lideri. Yani olar zaten döwletgeren soň içinde halkam seçer elektik mesela şinä halkam prezident bolýan, bolana saylarlar ýöne Türkün içindäki o bir bolsun, raspırjanya versin. Agdy birine şey dip başlan. O kiçilikler hem taşyna ak girene bolsa, ýaşyň 50-60 barana bolsa, sen şoň kömekçi bolup işleme. Ýa-da tersine sen köýnek geýänem bolsaň, o götüňde stringing amma bolsa, şon başlyň bolsa, şo zapad olat, ýok şo taýda. Deňme bolup geçsin. Yo, mesela halk bekbidine galynda näme hemme adamlara galyn bekbitler iňide durmana ha aslında. Şo da ol işin bakdyň, sen şart zadyň däl, sen watanyňa düşdüňmi bolly, firmaň däl zadyň däl. Halkyň bekbidi, şo seňem bekbidin. Şo başlarda 2020'lerde miydi näme? Şo mahallar kavalise diýen o guran bolurlar da onda da ýene de näme Allah Murat bar eken içerisinde soň bu dewletten Murat Durman bar ekeni ýene de Şwýçariýadaky ýazar näme diýilýär ady şu ýadyma şonokda çavuş diýerlermi näme barda da diýerler hoşoňa da lakam çavuş öýdýär. Şwýçariýada Bar şon ýazar barsanak ýazyjy bar. Oson Nur Murat we Nur Murat diýdiň Nuran aýtma şo wa. Eşolar oson şo kavalise döreden bolýarlar öz aralaryna agdy birligi diýäm ady näme diýäm Allah Muratyň geplerine gawat delen tinkäme hallar. Şolar öz aralaryna da şo maslahat edenlerine çağırman bir karar alýarlarmy näme? Şeýdip, olam şeýdip bolýar bilýän. Masxara ýa prosto masxara görýän videolaryny bir-birini ýamanlap görür. Ýoksa görgüllüň bagyrynyň aladysy birlay, birinki alak şol halka kömek etmek ýöne. Näme de gerek şu zatlar o, näme gerek men düşün bilema o, maňa düşündüräýinler o. Şu näme üçin siz agdy bir däl, onuň agdy bir talap edýär. Näme üçin? Men häle aýtdym, sen eşitmedin, men ýekece öldüm. Meni şuma menden ýüze vurdular. O Spartak kinoda bilýän 300 san Spartak urşa gidýärler. Şoň birçe gotur eskeri we şonu almaýarlar. Şo gotury, men gotur diýip düşünüňdär. Men şo gotur eskeri näme diýär gidýärdiň düşmany şo Spartak oturan ýerini toşkatynda adyny aýdýar, şonu satdýar da koordinatlar näme zatlaryny. Ýani ziýany gelýär şoň. Ya almaýarlar üçin. Doğru aýdýan. Eleştiren bolsa näme hakly eleştirdiň şol, ýani tankydy bara dogry
tankit aýdam dokmuna. Bir de agda bir bolun, näme üçin agda bir bolun dok. Öz bäkbidiňizden halk köpçüligiň bäkbidi öňürtü durmaly diýip aýtýar. Biz bolmasa onuň şahsiýeti barada bir tankit getirem de. Näme şahsiýetine de tankit getirip bolýar. Hiç bir sen maraş olan döwlet lideri boljak derejede ukuyup ýok hiç birsiniň. Hiç birsiniň bilimi ýeten ok syýasy düşünje taýda. Şolong bizen bilýär döwlet derejesinde döwleti dolandyryp bilmejegini. Döwlet dolandyryp biljek bara töwreklaryny adamyň bolmadygyny bizen bilýär. Adam halka gurlanmakdy başgaça gurlar, ölçündäki toporuna gurlanmakdy başgaça gurlar. Öňem aýdypdym, şolar ýaly ilki başda köpçülige ýüzlenýärmiňiz. Bu gurlamany bir öwreniň köpçülige nähili güzlenmegi, türkmen halkynyň sosiologiýasy nähili, adatlary, dep-desturlary nähili güzlenmeli. Bular näme şo köçede bara näme çözenýärler döwlet meselelerini çözmäge finansiýalar. Razborka çörenýär. Olar ýaly döwlet meselesini bolmaýar. İlkinji başda bir türkmen halkynyň köpçüligi nähili dili kabul edýär. Türkmen o dilli ýa-da çäze özki ýa-da nemelen taýtawadarlaryň dili dialekt barada aýdam şo guruluş şiirini aýdýarmy? Hitap yani. Şo türkmen halkyna ýüzlenen wagtyň köpçüligi ýüzlenen wagtyň şol atlary öwrenmeli sen. Siýasatçylar hem şo kürsäçki gurulan wagtlary öz gurulujak zatlaryny anyna şäniňe ýetip şunu şeýle diýsem beýle täsir edämi mümkin, eýle diýsem beýle täsir edämi. Şurda sesimi birazjyk neme çykarmaly, tonyny köp neme etmeli, bärde azaltmaly. Şeýdip olaram öňünden taýýarlyk görüp şeýdip gurulaýarlar. Näme balar hat okanýarlar, balar okuýarlar. Aýdýan zatlaryny hakykatdan öldürem düşünoklar. Yani watan habarlardaky şo gurulayan diktor bilen tapagy ýok şolaňa. Yani öwedin aýdyşaly 24-28 minutlap bara şo bir aýdanladyny aýtmaň bir manysy barmy? Ýok. Şu gysgaça aýdyp geç bolup. Nimäni gördüm arada. Şu Dursultanyň gruppasy neme dipdir çağırşy etdirler. Munyň bir ýeke de perkim gurulaýar şu taýda. Zarina we onuň neme we näme şoň ady Alşer we Atamrat we Dursultan öýdi we onuň şu başyny gördüm, soňra çöl görmedim. Başyny herkim okap gurulaýar, okap aýdýar. Onuň Alşer şu başda Alşer okudy. Şondan soň zaten kapattım men onu. Eline ýazylyp berilen zady bilemän haçan berilenini şonu 3-5 kere okasaň şonu uje şu taýda sakawlaman hatda ýazylan zady okap bilýän. Düşünýärmi? Prosto manysyny öwrenseň ama öz agyňdan aýdyp bolýar şol zady. Yani ýokman detally gerek. Sen diktor dälin bizen bilýär. Oku öz pikirini aýt şu taýdan. Gördüňmi, görmedin diýen bilemekda şo wideosy. Gördüm Dursultan o taýda normal guruldy ýöne. Şo Alşer bardy men Dursultan bardy diýemem. Alşer var şo okawa bilmetdir şol. Okap bilen diýip prosto daşa diýip şon şolagony gurulap bilmeýär, okap bilmeýän bolsa şoňa näme üçin berýän, näme şon kemsidip öňüňi beýgeljek bolýan şolaň arasynda. Men düşünem aktary. Bir iş atletsin. Başga da neme ýok, adamam ýokdur, çağırşyna baran adam ýokdur başga. Ay başyny diňe öz gruppasy gurulaýar şu taýda. Dursultanyň birinji gruppasy ýok, neme? Adaha näme? Adaha Dursultanyňky däl, başga bir gruppasy. Ol aýry. Adaha Dursultan Adaha bilen içindäki şo oglanlar gyzlar bilen gatnaşýar diňe. O gruppasy ýok.
aýratdy. Maksat sen aýdylar bärde bolsaň, ýa söz berdim, eşdirmede öýän seni hiç de jogap bermedim. Şu motorda bolanmasa. Maksat sen yüzleniň şu taýda Dur Sultany menen barýan görlemek isleýändir. Yok, nemetdiler. Salamu aleykum, bağışlarsınız o şu wagtlara. Nan zady götürdük da olunlar. Aleyküm salam. İşten açık boldun, iýip bolup ondan gurla istesen. Yo ip bolup barýan öyle şunu aýdyp galaň. Men wara ondan bolgunyň ýany şowun giýje saat 12-den birde habar aldım. Şoň ýaly bark gaýda diýip bara. Bolýa diýip gitdim. Kimden Temany habar bilen aldın? Kim habar verdi? Ay bir aýtdy da ho. Indi maňa ýöne Dur Sultan aýdyp temany zat aýdan ok hiç kim. Bilýärmi? Men hem özüm çögürledim. Ýöne menem o taýda diýen zadym. Ýöne diýjek bolýanym mara, özlerim maram, ses neme edip baran ok, gollap baran ok ýa-da gel goşul zat diýen o goşuljak diýseň mara jogap beren oklar şolar. Libo ýöne aýda aýsyn adaga bolsun Dur Sultan. Derneň üýet diýildi eden ok. Ýa bir kömek eden zok diýe bize bir köp saýda şolar ýa kömek edin diýe näme kömek edeýin soraýar ýa-na derneň üýet diýdim näme kömek gerek diýip soralýar aýdan ok. Onuň hemme zat özleri etjek bolýarlar, hemme zat özleri etjek bolup hiç zat edibilen oklar. Ýöne indi men näme deýin kapysyna duroýmuşa derneň. Haýsy bir zat etdiýeni etmedim. Ya edemmok ilimden gelýän zat. Sen näme üçin alan oklar ýeligi? Näme bir näme işledinmi? Näme üçin ona meden oklar saňa? Wa işle Özüm şolar näme çykarýan ondan. yok. İşlerine gelen nokta. İşine gelmese, misal üçün men öz pikirimi aýtmagym lazım. Olar pikir edýär ki, näme diýsem diňle diýe. Men bir zat diýemde diňläp otur diýe. Ýalňyş we pikiriň soran olar bilýärmi diýenimi diňle diýär. Hakay diýen maksat. Действительно şolady ba. Görönsiňiz da özüň guruluşyndan belläri. Bak hoş geldin. Donjum. Gowum taplan. Men efir açyp gurulaýan sebäbi. Aleyküm, iyi yayınlar. Tema gylykly bolsa men Nur Murady. Şunu gördüm video seni. Olam sen atan videoňda gördüm. Sen attın ama YouTube'da paylaşdın. Şu paylaşan adam şunu özüm diňläp gördüm. Hayran galdım o. Şol oglan çykypdyr. Nur Murad ýekeje özi. Ýeközi. Şol oglany men tupoy diýanmy damady. Önel tupoyum bolsa, şol müňesse mert menden. Te çykdy gorközi ýüzüni. Guruldy ýekeje özi. Meniň özüm marada jan adam. Siziň emmeňiz batyr ondan, ýöne menden mert menden batyr şol oglan. Bakızan aýda onjum. Temala ve Tema ýokla şu Nur Murad barady diýdimi? Golnamaly soraýalyklary, oglanlary. Şonu aýda inip geçdim, özüm ýöri efir açyp malades Nur Murad çykdyň diýip. Şu an şonu dene öýerli gollasam olam farhat galyp gidýär şolam. Ol bara emosionalny şeýle duýgul näme diýär, bilýärmi? Gidýär şo farhat galyp. Şimdi böyle son bir zatlar böyle ondan sonra başlayacak yani. Näme? Onu näme mi? Hiç mara jon ýalak öz pikirini aýtmany haky ýokmy? Mysal üçin öz hakyny talap etmeliler, onu näme etmelagam? Nur şoňa bara sen etme diýip ýa-da üstünden basyp diýeni etdirip bilmersiň, dogry ýola sal bilmersiň. Şo näme de bolsa sen şoňa gowy sen akylly diýip ýanyň alyp şonu bir saklamalla, çıkmaly şoňa. Oňa sen üstünden basyp gyýgyryp, söwüp eýtme diýeniň bilen ol tersine gidýär. Olam näme diýär, oňam bir derdi wadyr, aladasy wadyr, gynanýandyr bir zada. Bir problemi bar diýmekki. Ýöne oňa üstüne gitmek bolmaýar meniň pikirimçe.
Ertesi gün ağladı. O yayınına utandım o. Men nemedi bilmedim. Ýöne şol şeyden üçin şol ertesi gün uzak gün yayınına ağlady. Şol oglan näy? Biziň birek-biregimiz şolam. Bir köýde çykyp durar oğlan. Ýekiji öýde öwre. Şonu alyp gidýärler diýen aýlny. Indi şonu alyp gidýärler diýip men aýtmaýynmy şoň näil batyrdygyny. Dostum nemesi yok, kimligi yok, zady yok o. Goranmak nemesi yok. No batyrdy ýok bolup çykyp bildi diýen men. Men şol adam men üçinji batyr şol bolmuşma. Sen üçinem çykdy, men üçinem çykdy şol oglan. Ikimiz üçinem çykdy. Öz ejetini aýdanypdyr. Aýdyk geçsin öz ejetini aýtdyn. Şoň ejeti men emejem. Sen ejeň men emejem. Meniň ejeňim zaten aýrymçylyk ýok. Biz wapşe bu vilayaty bölünmek ýok. Biz barymyz 5 milyon halkymyz bir Ankara'my ýa-da İstanbul ýalykmy? İstanbul 5 milyon, haýsy 5 milyon. Bilemakdary. Opşym şol ýalyk bir şäher ýalyk. Bakjan. Aýdar baky. Sesim gelýär. Inni gelýär o. Ay bolup dur. Ya Nur Murat nemesinde o öz men şahsy nememi sorsam, pikrimi sorsam. O Arafta bilýärmi neme öz geldi. Yani arada o tarafa da yatacağını bilen o, sağda yatacağını bilen o, çepede yatacağını bilen o hazır. Onun için ne edeceğini bilmem ne edip gören biri o bana sorasam. Bu şahsi fikrim ben. Erwetdi niyet diýen meni agam olwara ýanky ýalňyş düşünýäňiz o tarafa ýatjak bolýar diýip bolýok. Ol gaharna diýe. Ol gaharna diýe. Ýöne ol başga manyda diýe-de ol erwet niyet şol ulan wara adam satyp ýa erwet yani erwet niyet bilen hereket eden o gowy etjek bolýar bir zatlar edesi gelýär. Gowy niyet bilen edýär şol ulan. Yeter ki elini Yok. Maksat gowy niyet bilen edýändir. Ýöne bir geze gaýdar adam, iki geze gaýdar. O her ýaýynda aýdar. Her ýaýynda o tarapam neme diýe garalap goýýar bu tarapam. Soň o tarapam öwýär, bu tarapam öwýär. Yani bir şekilde gitse gowy dämi? Baky, seret. Men gidip gitsek diýen oglanlardan gorkmaýsyň. Bilen kimden gork? Men o neme garşy däl, prezidente garşy däl diýip gürleýär ne. Ba iki tane Türkiýe var, onun neme var? Şyhyf var. Men watanyma, halkyma we prezidentime diýär. Sen prezidentin kim bolu? Sen bellenen adam dälmi? Wezipe dälmi? Wezipe çalyşyp bolmaýarmy? Näme şol ölse senem öljekmi onu? Düşünýäň? Diýse sen diýen näle şol oglanlar? Men şoňa garşy diýipler. Diňe şol bir ogadym dur. Bu oglan öwküp durany sebebi jan ýanan bu tarapdan dip ýerler futbol top ýerledi. Biz diýerler, biz tarapdan dip ýer. Eýlek tarap bar, eýlek tarapam dip goýberýär. İki arada pırlamp ve gorgulu. Yani sonuçta çıktı, bir taraf için çıktı şol oglan. Yani bizim için çıktı. Dilya bolmasa Belki bir oynadan yapar. Sonra oynadan o. Yok. Benim üçün çıktı diýen da adam näme talawa men gejem orspu diýdiler. Terdar berdi Muhammed çıkıp jogap bersin şoňa diýär. O näme diýip Näme mi? Terdar berdi Muhammed para her ejetne töwünçü çıkıp barzat aýtmanymy? Pırkat dura Sen etmeli şu. Bu naman ýokmy? Bar orspu diýen. Maksat o däl. Maksady çıkıp görkezmek. Yani yerli polisiýamy şol nobasçylar şonu görmek maksady. Diýmek şol sır bilýän maksady näme? Ene bizim halkymyza biz gurlaýar, bizim gurlaýarymyz eştenak bize söwgäler, eştenaklar diýe. Olar esmede iň bolmanda siz eştin diýe görkezýär şol atlary. Düşünýärmi? On ejetdi.
Bärniň hökümetine onu görkezem peýdasy ýok. Sebäbi şunyal bir zat var. Araşdyryp gör. Öň Erdoğan neme etjek boldy? Erkekler okuwuny aýratyn, gyzlankyny aýratyn etjek boldy. Dine neme bilen getirjek boldy başda. Soň aýratyn ýene şonyaly. Başda aýratyn edip soň dini sokjak boldy orta. Öz bärde izin bermedi halk. Edip bilmedi de. Şo zatlara Sredna Aziýada ýuwaş-ýuwaşdan edip otyr. Şonu başlatyp otyr. Görüp otyrsyn bir sürü troll nemeler çykmana başlady. İşte Türkmenistan, Özbekistan hakynda gürleýe. Ýöne özü bilen ok baryp görmedi adam. Bizden gowy bilen ýaly diýär. Ýok, biziň näme edýänimizi bilýärmiz zat diýip nemedip gürleýänler bar. Nurmur adam onuň içine alyp otyrlar hazır. Bu bir görersiň ýaly köp patlak zatlar ortaya çykyp başlaýar. Bu oyun mene ýanam ok. Aýdy. Bir daýda. Aferet bir zat bardyr. Çağaň, şoň arzyny derdini diňlemeseň, ol gidip başga birine derdini aýdýar. Mysal üçin o nemede zatda o teröristler zatda çykýar. Yani kurtluň çağırlar zatları. Ana şolary diňlemän soňra şolaryň derdini diňlemeýänler üçin şol derdini diňleýän teröristlere goşulýar. Yani men o teröriste goşulýar diýemok. Ýöne sen şunu diňlemeýänimiz üçin şunu biz birek yani hiç bir topar almaýan üçin şu ýagdaýa düşýär şol. Şul başka neme adamlara goşuljak bolýar. Siziň ýa-da biziň günämiz ol. Biz şunu dışlaýanymyz üçin şul başka birine sarylýar. Meşhur olanı bilemek şu maksat değil an oğlum mara Pol men kopyam naralım düşüncem oyuncu pol gurlap durda men aýtsakladım aýtdy durda şuma Tawol maksat ýa Nurmurat senem men batyrym men geroýum o alışda orta geç münweremini Yiğitler, ağız verip onu bilýäsmi? Gelin bir partiýa guralım da. Bir İstanbul'da güýçli partiýa guralım da. Bakı, öwes geldi, maksat. Bırakalı, hemme kişini bırakalı. Kimin elinde näme gelen olsa edeli. biz ýa aýdyp durduk şonu neme bilen atamäneli Bakı. bilen näme üçin gruppa bölünip biz bile bir gruppa bolup burana opş bir gruppa A gruppa näme üçin A B V ýa A1 A2 bolup gidýär düşünýärmi şonu aýdyp durýar biz şumat biz görkezmeli agly berlim bir de aýyrsak Messi Ronaldo desek ola halk bölünýär ýene biz şumat şutaýdy biziň uje zaten bir garşydaşymyz ba göçümdi garalarlyň oýnaýan biziň ak tarapda otyr ak tarapda menem oýnajak diýip dursa bolmaýar adaka gelip men bir göçüm etjek dewlete gelip men bir göçüm etjek bizem X gruppa bolup X parti bolup bizem bir göçüm etjek diýip bolmaýar Adaka var. Öwes geldi, adaka var. Eger ruhsat versek bir 3-4 sany öňden gatnaşan aktivistlerden Dursultan Jigimiz amoşaly oň ekmegi üçin. Dursultan amoşaly, Vendetany, Nur Muhammedi bir ad belli bir öňden hereket eden adam barsa olar goşup gerek bolsa topar liderlerinden amoşaly. Göýüni açyp özüne göýüni ýeten o zatlar bar ha. Bizden pören peşkalar. Olar hem gelibiler. Bir lider seçeli Amerika'dan seçilse İstanbul'a gelecektir. Sebep böyle İstanbul'dan hareket edeyiz biz. Bize hareket eden adam gerek. durmuşmadı. Şu iki gruppa bağlanmalı. Siz çağırlık etme içerik efire protesto çıkmasın yöne çağırıp et. Neme o yara zağlardı gurlu yara bir Doğan. aran Ben her kime çıkmazdan ön Doğancığım ben sokağa atıldım. Bilen değil mi? Vatan haini değilip sokağa atıldım. Benim geleceğim yok. Düşünün değil mi? Benim çağlarım yok. Sabahda değil mi? Geleceğim yok değil mi? Sen zaten şanslı birsin. Adam olup doğullun bir şans kazandın. İkinciden 1 milyon, 10 milyon dölüm üçünden imine sen şansın kazandın uttun. Üçüncüden sen sağdığın elin, ayağın, başın, gözün var. Canın sağ 3. Neyem üçün? Bir menin köçe atılım o ya da pulum yok deyip ağlayan. Pulum yok değil, Doğancığım pulum yok değil. Prosta Türkmen ağamızdan birine bir maşkalasına peydalı olsun.
Menin yanımda çalışsa akkuratınca bir işlesin deyip bir vatandaşımı çağırdım. Öz tanıdığım adamım. Olardan var ha, olan oturduk yerimden var ha, övez geldi. Öyle bir hainlikler gördüm ki önem bir gördüm ben. Ey borlay boş versin dedim de yeni aldım başka birisini. Benim dükkan sahibim men açık aydan övez geldi. Birini Türkmenistan'a çelle giderken, hareket ederken bir Türk vatandaşının dükkanında depo müdürü bolup işledim. Yani en son işten atılanım. Aydera kalkamın atıldı herif. Seni taktı bitti. Kalkamın adı şu bilimüyle gelsin de benim yanıma. Ulu yapı bir tova. Ben ülemin şu vatandaşımı alan son vatan haini deyip patronun anaydı. Satayım beni. Bir kakoytu bir gep kurum için beni işten atıyor ha. Normal bir sana taktır etdiğinde men ederim edik gorközi bollu yekecağım. Men ederim edik gorközi bollu. Rost ağlay diye da ma üstünden gülüyor ağlayın sen. Özem näme Turan birligine dem karşı bular o sen diye Türk'ün yanına varıp diye Recep Tayyip'in diye ayağına çok ağladım. Benim ekmeği yediyorum gerek olsa ayağına mı öperin Recep Tayyip'in? Yok. Doğru diye maksat ayda ya. Yok değil doğancığım. Evet, Allah razı olsun. Garam ben yanlışım köp oldu men yanlışım köp bolan için men yandı kimse olmadı men şu at stresli oly bir çıkmadı bir çıkan olsa en belkisi Azatlık radyo jurnalisti Ahmet Ağa çelle ayttım Ahmet Ağa yalvardım o. Senin daha men senin en belkisi ecene del dedim özün adam küfür edem o ağam kömek edeydiysen yok dedi ya. Direkt yok. Nur Muhammed ağa. YouTube'a koydan dizelerini ne ertir görürsün sırk ne men adına Badır YouTube'a girip görürsün. Aydan tutaydı adam o tutaydı mün adam 2000 adam belki izlersin şolar seni gollar brato. Senin berde yayına gelip 3-5 tane adam gollamayan bulsa sen fikir etme. Yani seni golcuk mert yigitler anardı. YouTube görüyor köpçülük görüyor. TikTok Lara öyle değildi. Şunda da ben Murat. Seni bir mi şunu aydayın? Sen yan seni gollamayanlar var, sen yek gözün alanın üçün senki yanlış diýmek däldir. Hiç kim gollamayan olsa diýmek senki dogrudur. Dogru zady gollayan azdır, yanlış zady gollayan tänder şoň üçin yanlışma. Olar ýalylar. Häzir aslynda söýlegende men düşünjem boýunça her kim mara her kim çyksa da şartlyk ýaly şikayet edip dursa ýa-da şu hökümete diýip dursa näme üçin men ejeme ýetip dur biz maskara edip otur. Sen sereden zok. Serdar Bermuhammed femmek diýse şordakylar ha. Ertesi bir gayratla bir yalvar bağışla diýmeýän bolsa şol ýadat bolmaz aslynda. Men düşünjem ol. Jim ara men ejem janym üçin var ha. Her dadilerin ha. Ýöne matarmy hıyanet etmerim. Anam üçin. Elbette olar watanlar ýa-ni Serdar Bermuhammed şartlyk diýilýän. Şoň üçin bir anam üçin iňerkisi hormatly arkadaşlar Serdarym. Ötünç soran ijene menem dil ýetirdim. Näme üçin bilemin dil ýetirenmi? Hormatly arkadaşlar Serdarym bilemin. Kakoýty şatlyk ýaly, Zakir ýaly, Cemşit ýaly bir käbir vatandaşlarymız ýaly hökümetini del savunmaýda, hökümetini savunsa kanuny boýun egerdi. Sizin adyňyza bere sizin adyňyzdan bizim analarımızı, bacılarımızı, milletimizi kaka olup ýör. Ki istendigine el koyup ýör. O nähil bolay hormatly arkadaşlar Serdarym. Bir Allah diýilen bir zat var. Biz wara pikirimçe neme etmeler o başka birine goşuljak bolmalar ýa-ni. Men siýasatçy däl mundan soň. Maksat maňa kim ene maksat var Türkiýede. Şu maksat çiğmese de men çiğindirindi. Ha o şeydi yani demetme yani hemmen biz jigde onu bir ayıplamaly. Zakiriýa sedem goşulsa hakkı vardı onun. Men döwletimi östürmek üçin bir parti açalyn. Eger ruhsat verseniz bir lider seçelin derim. Türkmenistanımızda da bir şerekede edelin. Nägile biz siýasatçy däl, biz döwletimizi östürüjü bir vatandaş bolalım. Mysal üçin Oğuz Han atamyzyň adyny ötereli.
Misal Turan birliğine girişeceğiz mi? O Turan birliğinin yanında duracak olsak Oğuzhan Turan birliği deyip ya Oğuzhan ata Turan birliği deyip bir ad koyup Türkmen adından koyup şu hareket bilen bile hareket edelim. Bir sinirleşip görelim. Dinle kesin. Buyur. Usta yüzün yani Serdar'ın Nurmad'ın Serdar bağ olsa şol adam enni Nurmad'ın gowunu degen adam şahsyk şeyhi feçere görürsün, taparsın. Yoğun bolsaň onu je düşünüklüler sen yokluň. Yani o da dinle iki film anlarsın, iki trailer'e çıkıp kurulu yani. Ne elbette baş üstüne Etdiler. olan ejetine şahsına yettiler. Yani hiç üçün yani. Dine menin kadel öz yıldı bağışla senem Demem mi? ağa senem kakam olup dur oğlum. Sen çıktın dinle. Men çıkmadım. Men korktum düşünýärmi? Sen çıktın. Sen erkek men üçün boldy. Yo estağfurullah. Ben kimse için çıkmadım. Benim vatan için çıktım. Alan dogonlamda söz bereli, baqa bereli, olu kisem geldi. Bana aýtsaklattı. Dinle ikimiz ulayapdy bu. Maksatda Bağışlarsınız. açık. Baqy bana aýtsatdy onjun. Yok yok. Ataçam ba ýatdy öýden. Men aýdaýyn. Neme diýjekdim agam? Ýanky şo nemede gurlat durdum o men çıkaryp blog etdiler ha. Aw. Şonda menki ýalňyşdym agam. Den daşaldan terdi oturan adam da anne. Ara men kan Türkçem gowdal. Olar sen soňuna şer dinlemän, ne naprimyer diýeli, sen şoda düşünürip dursun. Öňünden ötün sorap dursun. Men ýaşlyk edip biler, ne düşünjem, deň bolman biler. Aýdyp başlaýan olam zynk goýberýär. Men naprimyer şey diýip bilýän. Oğlanlar ne? Ýöne misal getirýän oğlan sen. Men maksadyny ejesini keyin onuň söýüp başlaýan iň soňunda da şeydi bir aýtsa diýsem. Bu misal ara dogry däm misal. Senim şu şey başyny şo manada getdiň bularam samsyklygy da jahilligi gön alyp zynk goýbersen efirden. Sen misalyny getirip dursun şu taýda. Din tarapdanam, dil tarapdanam o. Senki praf, %100 praf. Yani girip iki kişi oyun Türkmen mi, oyunda Türkmen mi hadi onu Gülşah'ta girip ol ikisem diýdi. Benim şuraya pikir etdirene olaram diýdi. Ey bu diýdi, olaýalyk niyeti ýok bu olanın diýdi. Bu olanı tanaýas diýdi. Onu engellen çıkarar men bunu diýdi. Ol viduşy. Hawa biz diýdi şuraya etdik diýdi. Sen goň diýiniň aladyň atda kanok diýdi. Bulam sen ýaly musulman diýdi. Sen praf Sawol ýaňy men nemede başga hesapdan girdim de dinläp oturýum ýaňy Gülşatda olmazda neme Oyun Türkmen siz ýazdyňyz diýdiňiz sawoluň nemeden gollaň üçin ýöne diýjek bolýan men şol öňünden hawa aýtdym men diýdim siziň düşünjeňizden diýdim ütkeşik bir düşünjedäki adam diýdim göwrüň nemetmek niýet bilen däl ýalňyşym bolsa düzeltirsiniz göwrüňizde diýmek uksamyk öňünden ötünç soraýan diýdim kusura bakmaň diýdim ýalňyşym düzeldiň diýdim. Şo taýda uje o taýda men başladym ha. Hakykatdan hem şon ýalak diýen zatlanma jogap men özüm pikirimçe şo taýdan alan netijem. Ne şu aydınlaryň maksat istesen bir başga kanalda bolup geçen zatlary başga da tomaşçylar ýolatda ýazar. Has gowar. Näme soragy berdi sana şonu? Seret men o taýda bilemäň türk dili gowy zat gurrun etdi-de onsoň men girdim bolýan maňa da sen nidi Türkmen olup diýdi ýani türküy dille konuşduğun üçin diýdi özüňi mutlu saý bagtly duý diýdi maňa. Menem aýtdym men türkmen olup dogulanym üçin özüm bagtly saýmagyma gerek ýok diýip düşünýän diýdim. Olar ýala ütkeş zat däl. Çünki men şo taýda dogulyp durun diýdim. Şo taýda dogulanym üçin şo taýynyň dilini öwrenip durun we dinini maňa öwredip durlar diýdim. Oň üçin men diýdim mutlu bolanjak bir şey göremiyorum diýdim. Ýöne diýdim. Häzir ingilisçe garalajak bolýarlar-da ingilisçe ya yeni bir zat diýip olaram biz basyp bilmer sebäbi biz şolaň hemme zadyny ulanyp otur dünýä edilip kabul edilen dil hemme edilen türküy dilleri öýärler-de menem aýtdym türküy diýip dedim Türkiýe diýip diýdim Osmanlyda bile türküy dili ýokdy. Osmanlyda da Osmanlyca wady. Osmanlyň öz dili wady. Ýazgylary haty zady wady. Inni türküy dili getiren Atatürk Türkiýe döwletleri diýip şöýrün Türkiýe diýip at goýduran Atatürk Türk dili şey boýduran adam. Onsoň menem şonu aýtjak bolum ondan öňüne hem şunu sen savunýan Osmanlyň
Sen o nem diýen adamlaň näme üçin Osmanlı diýip öz imperiýasyny atasynyň adyny öňe sürmän näme üçin Türkiýe döwletler, Türkiýe milletler diýip bizi dünýäye ýaymandyr. Näme üçin biziň dilimizi dünýä dili edip yglan etmändir. Näme üçin 36 sany hile ýalypdyr dänim. Saraylarda ýaşapdyr. Näme üçin şo Germaniýadan, İngilizlerden pul alyp saray salyp ýerine askeri beren näme Osmanlı paşalary. Bilýärmi? Müň ýarym otol saraylarda oturan, uruşlarda gaçyp gidip kaybeden, ýeneden şo zatlary bilip näme üçin onu garalajak bolýan ingilisleri men häzir türkmenligim üçin sevinjek bir şey mam men Türkiýe döwletlerinde dogulmam üçin men sevinem mokda gaýtym bir hili üzülýänlidim-de. Eger daşar yurt dillerini yamanlayan adamlara şey diýen, sen daşar yurdun dilini yamanlayan bolsaň, onu daşar yurdun çıkaran täzelik know-how'lar diýerler. Lüboy telefon bolsun, lüboy adamdan ulanma onu. Ulanma. Olar ýalyk patriot bolýan bolsaň, öz döwletiň yurdun çıkaran zadyny ulanyp gez. Maşynyňam, telefonuňam, o emme zadyňam. O derece TikTok'tan çık. Dilinde de Birinci bile TikTok'tan çık. Birinci bile doğru değil mi? TikTok'tan çık. Ha telefonu koy, interneti koy. Hemme zadı koy. Mikrofonu koy. Fransuzca dil karşılan Türk dilinin içine bizimki naprimер Türkmen dili orijinal. Düşünýärmi? Hatta bizimkiler hem orijinal, bizimki hem ors garlan. Olaryňky da Fransuzca garlan içine. Fransuzca, Arapça oşulan. Merci diýerler ýa-da bye bye diýerler onuň näme Türkçede men Türkçem gowdaýlar opşym şol Türk näme sözler, känä Fransuzca sözler däler. Aýyr şo sözler içinden. Araplara aýyrsa dil galan oko. Arap aýyrsa bara İngilisi, İtalyan aýyrsa dil galan oko berdi. Yani men şonu aýtjak boldum. Onu dinlemel, ýöne bolsa da watandaşymyz nemetdi, men düşünjämi aýtdylar, şo gelinim ýerdi, onuň näme, oýan türkmenim aýtdy. Malatsy, golladylar. Şuraya ýerde bu Yo, şo birlik bolmamış diýseler. Birlik bolmamış diýseler wara körük bilen wara şo hemme düşünje bir menge şolmaly krediyadar o adamlar. Ha o. Yani bir zady ýalňyş bolsa da dogry bolsa da gollamaly krediýa. Belki menki ýalňyşdyr düşünür, menki ýalňyş bolsa da şonu düşünür biljek adam ma bolsa men diňläp bilýän şonu. Ýöne düşünür bilmejegini bilip çykardylar mı diýen mene. Düşünürüş yok da hiç ýerde ýöne. Yo, otaydaklaň men ýa-da diňläp gaýtdym, populistler köpesi wara ýöne. Net wala ýolaň ýörüýt Diliniň bärinden aýda, bolmasa şolar wara bolmasa wara şolar hani şu Turan birligi diýen şo Orta Asya döwletlerine ören kynçylyk ýa-da esasan raýat hukugynyň bozulmasy zady barada şolar ýarak bir ýokary derejede bir näme diýen politika ýöredeniň üstünden öz bara ýokardaky milletvekillerine beýlik zatlaryna aýdyň şolaryň ýadagyny gowlaşdyraly. Bolmanda siz öz ýurduňyň içindäki bara raýatdan ýadagyny gowlaşdyraly. Orta Asya bir giden adam näme şol hereket ediňdi ýok. Ýekeje hem mara çykyp Türklüň ýekeje hem çykyp bara sen hakyň hukugyň nämetme. Akşam diýdim men, näme kim ýok. Akşam şolar diýdim, Nurmurat Bazarfam diýdi, siz bulara inanma, bular ýalan gürle diýip, olamaňyr da bizi ýalançy durumuna çykaryp otyrdy. Yok ýalan gürle diýmedim men. Näme diýdin? Yok, o seret, ol adam diye hazır üstün dur indi dur. Ol adam diye hazır. Yok. Neme? O adam dedim. Bir golunlar Berdi kemçilik gözlem bak. Neme daray? Diýjek bolam hakykatdan Türk halky, Türk hökümeti, Türkmen halkynyň bähbidi üçin bara barda etjek bolsa ilkinji nowatda bara Türk Orta Asya'dan gelen ähli adamlara bara Türk soýu kimligini bermeli. Men hem şonu diýip oturdum da akşam. Adamlar rahat. Sizlere bir soru vereyim de. Adamlar rahat. Sizler ne yapacak saklap oturuşurdu? Bor düşünce üçin var. Milletine kullanmayın uçuyor.
Diňle agam. Biz gul şerdi. Yani Yo, on ýalat etme. Mille hiç men o pikir bilen düşünýär türkleň öýdem gulanma. O pikir sen türk näme işe diýen bolsa senem şo işe diýen. Bir ýerde o tada gulçuluk bilen üçin baglanşyk saklana bolýar. wa agam. Men gözüm Yo, maşyny ne? üçin saklana. Adam Misal üçün bir maksat padşahdan barmyzda işe diýip, bunun işine de padşahdan. sen söylüm gutu ýansam garaşaýda. Ýöne bak Türk soy kimligini berseler adamlaryň iň bolmanda bar Astrahamanyasy boljak, saglyk bir nemäden de saglyk meselesini hiç duçar bolmazak. Adamlar belki şu ýerde ýaşap grazarsyz bolup bara belli bir wagtyň dowamyndan soň näme boljak? Pensiýa çykajak şu ýerde. Şimdi şu haklar hiç göýönürtdi. Yok yani biz yok hasap edilýär. Men şoň üçin mara Turan birligi ýene ol esasen hem Ýewropa bilen baglanşykly politikalarda Turan artyk biziň arkamyzda Orta Asyýaly ullakan türki döwlet Turan birligi we diýip bara politik bir sözdem o aýdýarlar işte. Yok, Bizim kara bardak doğan kolluk çok. var. Bir minut ruhsat versen, bir minut koşsam. Bakı doğan. Men bular näme etjek bolan, ulanjak bolan, nähil ulanjak. Men Turan birligine girip Türkmenistana girip milletimi çek bilsem boldy. Nurmurat, ben sabırzada edeyim. Akşamam diýdim sana. Sen bular ulanyp bilmeýän. Seni bir gün Musurdan ya bir yerden tapýarlar. Boldy. Olar seni ulanmak üçin şolar ýadak zat tapyrlar bolmana. Bolmasa kim Turan birligine garşy bolsun? Uzeri Orta Asya döwletlerine Azat Türk Haypaýyň halklarynyň efirine baramok. Uzeri mesela Orta gaty görme Azat Haypaýew el patron burmut garaşaýa sözüm bölmem meni. Bana hormat goýan okmaý wagtça hiççidi. Hormatsızlyk edýän men üstüme depelýän şu wagtlara. Gurla Türkam bir nokadyny goýansam garaşaýa. Indi aýdy bermeň sözüm keselenden soň iýdin aýdyp bilemok. Aýdy bermeň. Bolya oğlanlar gelinimiz geldi. Geline söz öreýin, kiňden paka gaty görüp oturuň. Uy gaty görüp diýende bagışlarsynız. Pikirlenip oturuň. Pçolka. Hoş geldin. Gelin deysen gaynatam ýadyma düşki deşe maňa gelin diýdiň. Salam aleykum. Aglallar. Toprak oğlan barmy, gyz ýokmy diýem. Waleyküm giç ýaşy, gelen ýaşy. Maksat nerede gitti? Hoş gördük. Neme? Maksat kovdan ýagdaýyň. Neme? Nuru, sana bir zat aýtjak. O ýankylar Turan birligi diýip nimede türler bölünmär. Paperka häli onu dokumentalny häli karar ýok pamoýym onu gurulanyna. Prosta häli bir öz aralarynda maslahat pamoýy görüşmeler boldy. Dogry prezidentler görüşdiler. Ýöne dokumentalny karar berilenýär. Hemen atlamaň soňam ýa. Görüntüň biziňkiler we bir özbek, ýa bir kazak, ýa bir Azerbaýjan çykyp gürleşeni göremiz. Bu Türkleriň ingliz diline, inglizlere bolan hemmemizden bilip otursak urgajysy bar. Häzir bu enflasiýonyň öňüne geçip bilen ýoklar, dollaryň öňüne geçip bilen ýoklar. Ünswer diňlen olsa maksat sen bartyňmy diýende. Şo dollar ýok edeliň, eýle beýle şo güründen gidýär. O zatlar birinji bir ulular bir kararlaryny bersinler, olar bir biçip çizsinler. Hemen atlama menen ulanjak, menen eýtjek, menen beýtjek diýip öz-özüňiz maskara ýetir şo taýdam. Käşke o aýdýan zatlary bolsa, käşke gowdan ýöne belki biziň nime döwletimiz goşulmak isleýekler ýa-da oňa uzatmalar dogry gelmeýär. Bilemsi şu haýynda. Hemen Nurşat, atlamaň bar. ayal doğan bağışlarsın. Şulayın 15'inde Turan birligi gurulýar. Bir gurulsun, ulular bir kol çekişsin, olar bir ölçep çizsinler. Biz de kol çeken vaktinde işimize devam edip başlayız. Hay Nuri. Olmaz mı? Şonu aýtjaktym ya. Sen Turan birligine girmene karşı mı bizlerin? Milletimiz. Men el Turan birligini 2 günden bäri diňläpdim. O rahat aýaplar goýup beripdir. Eferde 3 günden bäri
Acıkdın acık çıkan her pol Sen hökümetini savunan misal üçün hökümetine savunan adam hökümetin her bir edilen işinden mecbur sizler öğrenmeli, kitap ýaly okumaly sizler. Sebebi men karşıdaşım hökümetin her bir zatyn diýende sen maňa jogap berip durmaly. Sen maňa jogap berip bilmedingmi nola adam bolayň sen? Murat Turan birliğine bolýar, şonu aýtsana sen maňa. Ben ikimiz hiç neme Nurmurat lal bilen kergürleşen ýaly lal bilen körmü näme diýerler hiç sen aýdan geplerine düşünmem. Gatyrma Nurmurat bunu men sen zahir Yo indi Turan birligi gurlan. Turan birligini gurlayan ýagdaýynda da halk köpçüligini esasanan aşakgatlyktaki adamlara näkil berýidi wa. Şonu ýetäşmeýän guruluşmanda Türk halkynyň sosiologiýasy bilen Türkmen halkynyň sosiologiýasy deň däl-a. Aynen. Leşin men öz pikirime entek hal bize Russiýadan aýrylyp hal indi bir öz ýolumyza özümiz dowam edip ama ýene bir birlige goşulyp ýene olar bilen zawissim bolup berendene uç özümiz gidip Katar ýaly silen arzu etişiňiz ýa Dubai ýaly ösmegimiz boldy. İnşallah biz hem şunu edecek de yine hazır şu zatlara yol vermesek var ya misal üçün bunlar bizi ullanacak olaylar iki devlet arasında şartname kabul edip bizim baylıklarımızı, neft gazımızı taşar yurtları özler satıp özleri iyi biçip örecek bunlar. Onun için ne etmeli? Bizim bulan içine girmeli denim devletimizi halkımıza salmalı. Halkımızı salan son göz açılan milletimiz bunlara yol verme. Ve böyle öz elimizde Turan birliğinden özümüze hafta majlisi katırbiliriz. Misal üçün bu hükümete biz eýe olsak hafta majlisi bu hükümetin her bir zatı kanun esasında silinendir. Sebebi bu devlet Türkmenistan devlette bir kanuna karşı iş edildi. Milletinden sorulmadı. Öz kellesine göre kanun çıkarıp kanun değiştirdi. Onun için kanun hafta majliski silinendir derim yok. Eski kanunla gidilendir. Doğrudan bak doğru. Övez geldi. Kim kanun değiştirdi? Doğru değil. Sen hazır Russiýadan şunu alaýdan ýağmurdan gaçyp sele ılgap otursun. Sen akşam men adama näme diýdim senen bartyň Nurmurat. Turan birliğinin diýdim maňa nemesini açyklap bersen diýsem özüm aýdyp bilen okuysa. Sen näme diýe? Turan birliği diýe kanun çıkarýar diýe. Son Türkmenistan vatandaşy bolup Türkmenistanda bir ceza işlesem Türkiye men cezama karşı bilýärmişim. O diýmek Türkiye men içeri işlerime karşı diýmek. Bu sen bak Doğancığım, sen de bir özele gepleşen bir berde gepleşilmeyen zatlar var. Kabirlere men iç kısırma alacak bolýarlar da. Doğancığım haýyş. Övez geldi. Sen ben haýyş edin. Bir şöyle gepleşin. Sen aýdyp oturan adamın özleri Turanyň nämeligini bilen o akşam sonra ben sana başka zatlar diýjekdi. Son belkim düşünersin Doğancığım. Ya Nurmurat bak bir daha aýtyp geçen şöyle bulmuştuk. Eger Turan birligi gurjak bolsalar Ýewropa birligine hile kurulan bolsa, şolaň sosiologiýasy, bilim sistemi nähile bir sisteme höküminde bara kabul edilen bolsa her ýerinde. Şolar ýaly kabul etmeseň, häzir Ýewropaň ýaly graniçalaryň hemmesini açsaň, akan edýärler bar köp kişi nemeler. Ýewropa tarap, Türkiýe ne ýaşarlar. Salam. Çünkü ikisinin ekonomi aýdaýan bilen bilýärmi? Aleyküm salam. Şimdi şöyle bir Sonuçta ilkinci nokta şolatlar deň bolmaly, hemmesinde deň bolmaly. Şimdi Nurmurat'a bir sözüm var da. Bu Turan Birliği dedi. Ben hem gördüm o yaşlıları. Bakmayın dahilinde zaten odumuz var falan fistigan da odalar. Nurmurat sen bana aytkanın Türklerin kaçan bir gün Türkmene faydası oldu. Ha? Sen işine gelince kullanadı. İşini bir gün etmesen sokağa atadı. Sen şu anda yapoda işin bittesi yalandan geldi sana kömek edemiz desen zampa edip kucağına olsun. Doğancığım. Sen yanlış. Biz her bir Türk vatandaşını kovutanıyız. Yüzünü adam tanımayın bileyiz. Biz alacımız yok. Bizi kimse dinlemiyor.
Bana inakse şunu var mı? Netsin gidenlerine bir Türk polisi bana bolar olmaz atlar değil bilemem. Ben şikayet edecek. Yine gel boş versin. Hiç bir Allah beni var ha hainle eline koymadı. Çakalla eline bırakmadı. Şu Yolumu anda devam ettim. yok, şu anda özüne bile güven kalmadı hayatta. İnan. Allah'ın yok tamam. Amerika'yı değil. Fransa'yı Şu, değil. şu meseleleri soracaktım. Kul dep nemeye düşünüyorsunuz sizler? Kul demek ne mi olur? Türkiye işte onu Nurmurat. Biraz önce dedin ya bizler kul bolup biratmız. Kul desene. Kul dep nemeye düşünesen? ne açık turist kulu vardı onun. Sana şunu aylayın. Kul demek ne mi olabilirsen mi? Ya boş versene. Men, o zatları gelmez Zakir. Men çağa del ya da oncum. Bana aklım gerekten bana bu düşüncen. Yok, prosto yanlış kelimeler kullanmalar. Потому что kul Ya demek... kulsun da oncum kulsun. Bak şimdi kul demek ne olabilirsen yine mesela araba olsa arabanın rulunu alasan hiç sadam edip olmaydı, doğru değil mi? Sürüp olmaydı şunu. Upravlet edip olmaydı. Ana şuna zat boladı. No sen istedik vaktin çıkıp bilesen, istedik vaktin istedik zadını yapıp bilesen. Bu kulluğa girir miydi? Bir zamanlar eskiden vardı kulluk. Aylın vermeseler ne edecek? Kardeşim Senin yükün aylın daldı dostum. Kara bir zamanlar ne mi vardı biliyor musun? Adamlar satılattı. Bay adamlar birine sen iki tekmektikleri satın alattı da istedik vakti kullanattı, istedik Ya vakti. çıkarsana doğun. Bu tema bana senin çıkarskan gerek del doğun. Yok, Çıkarskan gerek del. her kim öz aýtsagyny aýtsyn, bolly şu 5 adama 5 ýyldym aýtyp geçin ýapjak onuň efiri. Bir-birden Zakir kim ýok, kim birinji aýtjak bolsa aýtsyn. 2-3 minutdan. Ben bir zat... Esas satdan sağlık oğlumda var kendine. Yok, mening açık zadım şu. Bir adam basotan adamını ölçep basadı. Bular da mesela Nurmurat'a mesela prezidentini yamanlamak isteyen ben de Nurmurat'ta o Nemşehir otanı özleyen bile yok. Nereye gidiyor otanı özleyen bile yok. Nasıl amdı? Prosto ifire Diğer bizleri aşağılaşalım. Yo, doğanım kara bir zat yapılacak bolsa o sessiz sedasız yapıladı. Ama bir yerde eğer de köp şokun bolotan bolsa значит o boş zat. Yok men terör sen de onu açık aytacak misal üçün. Hazır men partiye derine kaçacak derine gülenem Türkmenistan'a gidip gelir yağlı bir hareket edecek de onu men. Men böyle ömürlük kelem yok. İsterseniz koşulabilirsiniz, istemeseniz yolunuza devam edebilirsiniz. Ben kimseye karşıyım yok. Bolýa, bo Nurmat sen şu sen gelen 9-njyma söz berer, men efir ýapjak. Hukukym tutýar. Çolka bam aýtjakladyň. Hava bar aýtjak zadym. Diňe Nurma sen özüň alyn şu taýa barsaňyzlar näl diýinsler? Sizler uje bir türkmeni temsil edip barýaňyzlar, howam? Bir türkmeniň adyndan gepleýäňizler. Onuň üçin her bir gepleýek zadyňyzy pikirlenip daýdy gepleň, потому что türkmenler eýle, türkmenler beýle diýdirtmän gaýrat edin. Näme etjek niýetleriniz barsa kim ulanýar o uje siziň beýin güýjüňize galmyş, akyl güýjüňize galmyş. Käşke bir gowzat edip bilseňizler ýöne şu etjek her bir aýtjak her bir sözüňiz pikirlenip aýdyňlar däne şu türkmenler masgar etmäňler gaýrat edin. Muş men ondan pesmişim, özüňizi hiç kimden pes görmäň. Hiç kimden pes däl. Ýani bir dile deň geçdiňizde şu taýda girecekdim tema. Gysgaýdyn öz geldi wagtyň almaý. Türkleriň dili diswitlen bäri garym gatym dil daşarýutlaryny bularyň köne dilleri bizim esas türkmen dilimiz ulanypdyrlar. Man, ondan soň owa, ata, ýene şuna benzeş bir giden sözler bar. Eğer öňkü nimelerine adamlar bilen owa ýeriniň adamlar bilen gepleşip görseňizler, hälen biziň türkmen dilimiz ulanyp ýörler. Türkmen dilläň beýik dildir. Ha dogry nime kendir gelişmeýän biler. Ýöne esas arasa dil türkmen dilidir. Türkmenem beýik bir halkdyr. Özüňiz men guldurun, men şundan bir pes ekenim, bu türk eken, bu azeri eken diýip özüňizi hiç kimden kem tutmaň. Kem ýerimiz ýok, Hudaýa şükür.
boş bulsaňyzam şu gürüňeden yerleňize şu zatlar ýadyňyzdan çykarmaňlar. Şunu aýtjakdym. Spasiba dinläňiz üçin, söz berýäňiz üçin. Sağ ol doganjyň gelip dur. Muhammed, bana aýtdyklaryň Muhammed. Yok aýtdyklaryň ýok ekan. Nurmat, bor sen aýt sözüňi. Orada görünler eğer ağzı yırılıp benim başlasağa belki bir şans bul. Reydi görelim. Böyle. Spasiba dogan oldanım için, Allah'ım için, dinleyin için. Dur. Sağ ol taňa ýalkysyn. Bol, Allah'a emanet diyeceğin rahat. Men sözüm jemläň şutaýdy. Men efir açmagyň sebäbi Nurmurat boldy. Şular olany ene hakyky gerçek yigit goç yigit diýil aýdylýan türkmenle şular olan ýeke başyna çykyp hiç kim arkasyna golluk etmän işedik görketen oglan şular olan. Şuňa men näçe tupoy diýdim. O ýöne tupoyum bolsa menden müňesse batyr hem mert şular olan. Ýagny men diňe özüm üçin jogap berýän. Menden yani sizden mert bolman biler, ýöne men üçin şular olan mert. Tak što gayrat edin adamlar bu syýraşyk bolan, ene gelenin gidenem o uje Nurmatdan başgaça urlaşýar, işedik görkezdi. Ene türkmenin gelinem geldi, beýleki doganlamam geldi, Zakirem geldi, o atamäneli maksat hiç kim şular olandan gödök gürleşmedi, tertipli özüň alyp barýar, işedik görkezdi. İşin görkezýän millet sana uja at dakmaýa, Nurmat. At dakkan adamlar, olar sen idin işin ýartysy bolup bilmeň adamlar dakka. Düşünýän, sana ýetip bilmeň dakka ad. Senden geçen adamlar sana at dakmaýa, Nurmat. Şoň üçin mehriban adamlar agzy bir bolalýyn. O ýene-de görüşýänçek, hoşda bolun.